Sumkan içinden pulu gözlep tapmalı olsa, silkeňde de hisa çıkmayan olsa, gaty gözleýinde bir mana çıkýan bolsa, onu ne bunu 1 milyon, 100 milyon, 10 milyon etmek için kakan milyoner ya da bagay bolmagy gerek gel. On yekeje usul var. Onun gelin onu öz hünermenden sorak görelim. Hormatly olanlar salam. Bir mana de 1 10 100 milyon edip boýadyk bir gıdan adamyny getirdik. Şu bilen gurumda şöýdeldik. İlkinci bilen 1 10 ya da 100 milyon 50 milyon etmek için näme etmeli? Onun için ilk bilen okumaly, ýöne dogry kitaplary, dogry seçmelerden okumaly. Misal üçin, men aýdalym ki işden ýerimde şeýlerak bir ýagdaý boldy. Okumaň gerekli barada aýtjak bolýandan şu wagt bir printer almalymy, almalymy diýlen bir 200 printer alaly. Printerga talyp barýan ýalak diýip bir görüň bolanna biziň başgamyz, ýolbaşçymyz okuyan bir olany da daşdagöregy, halkara raýonagy, bazary analiz edip duran bir ýerde şol aýtdy. Şu wagt iň gowy diýdi, edil şu wagt saýdamada diýdi, suwda monitora berilmeliydi. Benim näme üçin diýip soradym. Monitoryň içinde kümüş var diýdi. Kümüş wanyň şol şu wagt halkara raýonak, halkara bazarda galyp gidip otur. Şondan näçe köp arta gowalar çünki şoň içine şo oýlan üçin awtomatik monitoryň gommatlaýar diýdi. Monitor gommatlaýan üçin monitory kalkulatorda has bolar. Diýişi alan bir belki bir ay geçenler ýa-da ýarym ay geçenlerde monitorlar 70% 80% gommatlady. Şonu okamayan adam bilmiyor, analiz edip durmayan adam bilmiyor şonu. Ýöne şeýle töwdäden mortak belki printerden 10% 20% peýda görürdük da belki o da. Okumalygyna düşündik görýärni. Oka 1 10 100 näde etmeliýän sorak häzir görüp oturan %90 oturan bermek mümkin. Oňa näme jogap berýän? Bir kompýuter okap şonu nälerek 1 10 ýa-da 100-200 milyon etip bolar. Bizem gurlamyzda 1 10 100 milyon ederdik. O hakynda da aýdaýyn. şu bir kompýuter kursumuzda interior, exterior öwredýän AutoCAD, 3D Max kurslary bar. Şu wagt men tanýan firmalardan ýa beýleki idaralardan zatdan käbirinden maňa jaňa dip sorýarlar da, şu bir gowy okuwçyň bar bolsa diýe, şu programmalar işläýän okuwçyň bar bolsa, bize uğrat işi alalyp sorýanlar bolýar. Şular ýaly tanýan firmalarymyzdan. Düşündim. Şimdi bir ýany hakykat bolsun diýen bir aýdyn, ýa-da okumana geldim men okudum men bir manadan 100 man edip bilemok görkäz diýip bir ýer çykmam mümkin. Bu şu diýmekler bizden okuyan adam hemme bir mandan 100 man diýär diýmekler okuýugyna görä bolýar. Mysal getirmer bolsa türkmen olanlar diýen programmasta tamakarys. Tölemek adana otyr şonun programmistidir. Okuýugyna görä bu da ýanky diýen başga temamyň soragyna gelýär. Köp okan tapýan uğruny. Köp okan tapýar, şeýlerek bir dizayn taýynlaýar. Mesela AutoCAD sorup ýatyrdym, AutoCAD şeýlerek dizayn taýynlaýar. Ýelen bir taýynlan dizayn 100 000 manat bolup bilýär. Belki bir de töredi 3 manat 2 manat ýöne öwrenini, belki 5 ay üstünde tejribe geçdi. Ýöne bir dizayn taýynlandy 100 000 manatdan gazanyp bilýär. Ol öz okuýuna bagly, öz sonugyny, öz öwrenine da tatyşyna bagly. Bu temanyň biraz üstüne durup geçdik kim bolmazak ýaly, şonu öz pikirimi aýdaýyn diýdim şoň ýaly. Dediğin 3D Max interior ya da AutoCAD ýalak bölümleriniz bam ya başga da IT ýa şolar ýalak bölümleriniz bam sapaklar berýän näle? Hawa bizde programmerlama bölümleri var, Word, Excel, Yank Office ve grafik dizayn, Illustrator, CorelDRAW, Photoshop kurslarımızdan var. Düşündüm. İş tekliplerim gelýär da onu işlenip üçin diýen bolýanby. Edil işlen üçin diýip aýdy biljekler. Ýöne şolar ýalak iş dat sorap gelýärler bolýan, şolar işe urukdurma mümkinçilikler köp çykýar bizde. Düşündüm, düşünükli. Diňe işler firmalarda ýa şoňa meňde şeýlerde bolýam ýa online platformalara çıkarmam ya online internet sayfalarına çıkarmam satma mümkinçilikler bam adamlaryň ýanky edýän işlerini programma düzüp ýa-da oyun düzüp o ýagdaýlara urukdurýan näle ýagdaýlar? Elbette. Mesela okuwçylar bir iş taýynlasalar, ýanky programmerlama bolsun ýa-da 3D dizayn, grafik dizayn bolsun, bulary Upwork diýdi ýa-da şoňa meňdeş käbir saytlar bar, eden işlerini şo ýere goýup bazarlap satyp bilýärler. Düşündüm, okudyan uğurlaňyzy, hünerleňizi, berýän bilimleňizi diňe teorik berýäňizmi ýa-da tejribe üstünde de görkezip bilýäňizmi? Näme ýagdaýlar? Men öň guruluşyk sferada, mebel sferada işlänim üçin
hem teoriya hem praktiski okuwçylarymyza şolar görkezip öwretýär. Meselem diňe şo AutoCAD ýa 3D Max programmany öwredip goýberem dokda, şol 3D dizayner käri bilen bile öwretmäge çalışýar. Düşündüm. Şu temada men Abdullah Moğol hakkında yazıp kirmaydyň. Menim kompýuterim bol, menim okudum. Biz ýöne öwredemde oňlar nädip iş semerligini öwredemde okdukdan, nädip işe baranyna ne tanış bolmasyn, şol kompýuter görenini näme gördüm kam diýip durmasyn derejä ýetirip bilýärdik. Ýöne Abdullah Moğol wagt bizden tapawdy. Bu iş sferasyny, biznes sferany görüp geldi. Şol ýerlerde nämeleriň gerek boljakdygy hakynda has köp tejribesi bar. Hemme zat geçmelim käýýärdik. Indi Abdullah Moğol nireleri durmuşda gerek boldy. Şoň üstüne has köp fokuslanyp, şoň üstüne öwredýär. Edýän dizaynlarym şol işden döwründäki geçiren tejribelerine görä öwredýär. Ýa-da Word öwredýän bolsa, iş durmuşynda Word'uny ýigretýär gerek, Excel öwredýän bolsa ýigretýär gerek. Ýa-da programmistiniň üstüne durýan bolsa, nireleri öwrenmeli, haýsy programmany öwrenmeli. Şol atlaryň üstünde durup bilýär. Abdullah Moğol hakkında özüp kirmaýsyn. Düşünükli, hormat, Moğol'un köp sağ olun, gıdıklı veren mahsatlarınız için. Moğol'un vaxtı az şekilrek, 1, 10, 100, 200 milyon edetinin gelýänlerine bağ olsa, bilim çeşmesi, okul merkezine, şulan 20 senesini yazıp 10 götürüm ardanlaşık bilen, ondan sonra yazıp bilersiniz, hem işinize üstünlükler. Yeah, so Alexandra, actually, Türkmenlere dur. Alexandra, men bunu öňden tanaýan, ýöne duş geldim häzir. Sebäbi meniň arwaçy kofemy neme daşaýarlar. Şeýle bir zdarowy pitanie. Neme barlar var. Bar näme? Protein bar ýaly zat. Healthy energy bites. Maybe dates. Bunu случайно nemede ýolda tapdyk. Häzir soraýas. So what do you do for living? So I'm a business founder. I own a protein bar energy company. Wow. They're called Quick Feed Bites. And actually we work together with Arvachi Coffee. He was one of the first ones that got the bites and in the beginning. I'm interrupting you, but is that the one that you showed me today? The bars, protein bars? Not today probably. They don't have them now. No, not that. Yeah, that's an oat bar. Okay. Yeah, that's different. We'll restock them soon. Okay. So Alexandra, how long you been in this business? So past 6 years. I'm in the States for 22 years. I came with zero English. I went to school and I worked for 17 years in finance. And then I was like, okay, America is ready for me to be an entrepreneur and to start my own business. So 6 years making healthy energy desserts. Main question, and how much do you make Annually yearly? or an hour? So I can tell you. Or whatever you can tell me, annually or monthly? Yeah, so when I used to work in my corporate career, not experience, you start with very low, like $50,000, but then you build up. You get more experience, you go higher up. I feel like after like 4 or 5 years, you can get to $120,000. Depends what field you are. I was in finance, but as a business founder, the first 5 years you don't make money. You know, Yeah. you don't make money. I know that. Investing, reinvesting, but actually last year we made over $200,000. Wow, That's 200,000. great. And you said you started this 2018, 2019. 18 yes. and 19, and you said you You had don't make zero money. English. No, zero English. I came 2002, 23 years ago. Oh, okay. Yeah, I see. could not speak English. I went to school. So don't give up on your dreams. If you want to do something, just keep pushing it, keep doing it. Get up every day and have goals. Have goals in life. Got it. I have one more question. So, in one day for your business, how many hours do you spend for your business? When you're founder, it's like 24/7. Yes. Got it. But you know what the good thing is? You have flexibility. You can work on Sunday, you can take, day off. Plus, as a mom of 3 girls, you need that flexibility. But yet, founder or entrepreneur, having a business, it's constantly. If you want to build something, constantly, yeah. Alexandra, it was really insightful, and Good luck to thank you so everyone. much. Yeah, Hope it's good to see you too. You're looking All good. the best. Okay, Thank you so much, Alexander. Indi şungal, öyle tanış bilişin olsa şungal industriyada bolsa, mana görýärmi ýolda görüp bara, geçip bara, gatyk uwlatyamy.
2012'de geldim dedi. Aa. Вообще İngilizcem yok diye ha. Plus şu an üstünden 7 yıl geçiptir. 7 yılın içinde şoňalyk özüniň eýen barlaryny satyp başapdyr ýankyýalar. Aslında neme Manhattan var ya, ulu bir yer ýaly görünýär, ýöne şuňa çykýan ýoly ağzyndan 2-3 tanışyň görýän. Bir hili ulakan bir neme ow ýaly. Şu ýerde şoň üçin aýtdym. Kän gezýär, şu ýerde Sam Smith geçip barýady gördük. Suraty zada düşdük. Yeni näme häzir ýöresek bar, bir 5 minut ýöresek yeni birini tapýan. Ýyldızlar. Gördükmü? Hayır. Hani indiki nämämiz, jertwamyz kim bolýar?